Assalamualaikum mehriban adamlar, edeydi vatandaşlar. Bilşine değerli biz size Türkmen Portal web-saytımızda bir neçe alınıp barilen işleri, idareler, kârhanaları, hocalık cemiyetleri ididerli tanış ediyor. Birleşine değerli elbette bugün kuvunnek hem şunun yağlı bir makavat bilen bağlanışıklı video bolur deyip fikir eden bolmağınız ahmal. Doğru olpiler yani ondan esası bu yerde esas mağlumat sizin dikkatinize yitirsek has derwayt olarım kadip fikir ediyor. Çünkü Türkmen Portal elimde ama size en itibarlı mağlumat çeşme olup kadımat ediyor. Bugün biz nehili derecede mebeller sayılamalı, öyümede nehili mebellerle bedek biliyoruz ve onların en esasan hem itibarlılık taraflarına seyretip geçer. Esasan mesela kuvi hilli ve ardan bakalı mebellerin nehili usulü alıp bolya. Onları nereden tapmalı? Şu video görünüşümüzde size eğer de öyünüzün interyerini ya da eksteriyerini çalışmak ya da kâvırdatlarını yıtkutmayı fileyenler var olsa faydalı olur deyip ümit ediyoruz ve bu yere biz yürüyte söğütlü mebeli şu yerinin yol başlısı bile söğütlüşlük geçirmek için gerilik öz ağından eşittir ve elbette size kadıklı olan ehli suallara bilelikte cevap vermeye çalışalım. Şu sebepten başlayalım. Mehribanlar şu döreyen ehli suallara bugün köyünü özarı aral maslahatlaşıp cevap verecek bu yerde en çemeyil ve dehmet çekken Söğütlü Xususi Kârhanasının yol başçısı İslam Aşır Ali olupdur ya. İslam sağ olun bugün köyünü teklifimizi kabul edip benim bilen şeyli suallarımıza cevap vermeyi kabul edenleriniz için. İlkinci novatta en şeyli sual bilen yüzülensimiz geliyor. Mebel aslında her adamın, her insanın öyünü öğretiyen, yani bedeyen ayrıtılık olupdur ya. Doğru mebeli saylamak için kârhananı doğru saylamak gerek. Yani doğru mebel kârhanalarını nehil sayıp olur. Yani yurdumuzda doğrusu son yılların devamını esasen öğren köpöllü. Şolun içinden doğrusunu nehil görünüşte sayılabilir. Bu mebel satın almak için mebel saylamalı mı ya kârhana? İlkinci bilen hoş geldiniz. Doğru soru verdiniz. Mebel kârhanany birinji bilen tanamak gerek. Hili ýagdaýyny tanamak gerek. Ondan möhleti wagtynda getirip bermek hyzmaty, ondan dizayn tarapyndan, döwrewap dizayn tarapyndan, interier tarapyndan gaty hemme zat talaba laýyk bolmaly. Hil kepillik, magazin ýagdaýy, zawod ýagdaýy, zawodyň enzamlarynyň ve innovasyon teknologiýaly bolmaly, germanski teknologiýaly ütköşük kesimlerde goýulan dizaynlar, ruçkalaryny, hemme zatlaryny, dakylýan zatlaryna gaty ütköşüklük, aýratynlyk görkezmeli. Yani şeyler bir sual aslında bizim yurdumuzda adekvatda gelen mebellerke, yani import görünüşünde gelen mebeller, yani bilişime değerli telekeçilerimizde ehli şartlar döretip beriliyor adekvatda. Hormatly prezidentimiň Milli Lider Gahryman Arkadamyň taýyfynda we bu yerde şu yerdeki alınıp barilen işleri yerde şu teknologiyalar bar bolsa, şonuň ýaly ustad başarma hünärmenler bar bolsa, aňyrdakdaram şu yerde de şu hil bilen ýasap bolýar kadip pikir edýän dogrudan. Doğrudur, ýasap bolýar. Yani aňyrdan import görünüşine gelenine ol hem yol harajaty hem aňyrdaky hem ykdysatda aýdan elbetde deň bolana goşa sebäpden gymmat düşýär halkymyzda. Eger bu ýagdaýda yani öz yerli önümimiz bolup ýasalanna eýen ýeňillikli ardan görünüşde bolýar. İkisiniň yani iki mebeliň tapawudy nämede bolup biler meselem? Daşarýurt mebelleriniň siziň mebelleriňizden tapawudy nähili? İki mebeliň tapawudy birinji bilen siziň aýdyp geçişiňiz ýalyk. Hil ýagdaýyny bolup bilýär, ýöne biziň şu wagtky hil ýagdaýymyz daşarýurtdan gelen haritlardan tapawutlygy ýok. Hiç hil ýagdaýyny dizayn tarapyndan tapawutlandyryp boranok. Amatly ýagdaýda bahasy amatly çykýar, daşarýurtdan getirmek yol harajatlarından getirenden bärde öz önümizden özümüz öndürüp ve iň soňky döwrewap owdan dizayn tarapyndan taýýarlamagy makul bilip şo müşterilere hödürleýär.
İslam yine şeyle sual doğrusu. Soňky döwür köp eşitýär. İnternet platformalarynda da gördük. Belli bir zatlar, man islenlik haritlar, egneşik bolsun, ya yeni bir zat bolsun, innime bile de gelip ýetdi bir çetimden. Meselem diýilýär, döwük baha, ya 70 götür mardanladyş, birini alsan ikincisi mugut, ýene ol nähili satdy bolup bilýär. Şolara meselem anam döredip bolarmy? Ýagny şolardan arkaýlyk, ygtybarlyk bilen ylgap baryp satyn alyp bolýarmy? Ýa-da öňünden näle bolanyny alyjylar, ýani satyn aljak bolan adamlar bir pikirlenmelimi? Meselem döwük baha diýilýän zady şunun ýaly materially görnüşli ýa şunun ýaly hilli derejeli mebelden çykaryp bolýarmy? Döwük bahaly mebel satyn alanyňa degýärmi? Döwük baha diýilen haritlar hiç haçanam gowy bolmaýar harity. Esasy harity hili gowy bolsa bahasyna seredilýär. Dogrudur, bahasy gala bar, orta bar, aşakda bar. Şolaryň pes ýagdaýy has hili pes bolýar. Ýokary bolsa has ýokary bolýar, ortaça bolsa ortaça bolýar. Şo ortaça bahany biz saklaýas. Amatly ýagdaýly, gata amatly ýagdaýlar bolýar. Käbir haritlarymyzda ýa-ni 70 götürüm, 50 götürüm, 30 götürüm Gurban aýlaryna, Oraz aýlaryna täzirlerde, şoňa bayramlarda halky begenler ýa. Ondan sowgat berýär. Şu mowduga gelsek, ygtybarlyk diýen düşünje bar. Meselem, bir mebel aldyň. Mebel aslında bir günlük zat däl, ol egneşik däl, öňe ençemeýlik adından 5-10 ýyly netlenip alınýar. Her kimem iň ýaxşy zadyna netläp alýar, meselem toýma ýarasyn, ya gelenine mihmallanma bir hyzmat etsin diýipde. Diýjek bolýanym ygtybarlyk düşünjesi mebelle garanti kepillik bolup bilýär aslında. Kepillik bolup bilýär. Nähili mebellere kepillik bolýar? Egerde siz öz önüren önümüňize ýagdaýlaryna göwnüňiz ýetse, siz şo müştere kepillik berip bilýäňiz. Olaram biziň ýalyk hususy kärhana berip bilýär. Bir ýyllyk möhletinde berip bilýär. Bir ýyl möhletin içinde ne boýa gop bolup bilýär, ne ruçkasy gop bilýär, petlesi açylyp ýapylmasy, hemme zat gowy sistemaly zatlar goýulýar we bir ýyl kepillik diýämiz, bir ýylyň içinden soňam geçýär, 5 ýyl, 10 ýyla gidýär, ýöne biziň kepillik ýagdaýymyz bir ýyllyk berilýär. Şu bir ýylyň içinde bir zat bolsa, bir öz-özünden bir zatlar ütkäp bilse, ol bolanak, ýöne bolaýyn ýagdaýyny biz şonu baryp mugut bejerip bermäk. Ýa-da çalyşyp berýär. Çalyşyp berýär. Ýöne oňaryk bize gabat gelenak. Indi şu ýerde ýene bir sowalyň üstünde durasym gelýär. Aslında ýa-ni diýişim köp edýärler, garaşlaryna, aýdaly 6 aýmy, 10 ay, 24 ay garaşlaryna. Olam belli bir derejede ýeňillik-de, meselem ortaça bolsun ýa ýokary bahaly mebeller bolsun, alyp her aýda adadan wujudundan bermeli bolýar, ýani gowy ýeňillik. Şo mesele siziň kärhanaňyzda nähili görnüşdi? Biziň kärhanamyzda 6 aýdan 36 aýgaçly garaşlaryna berilýär. İslen mebeliňi garaşlaryna alyp bolýarmy? Senlik mebelleri, taýar mebelleri we biziň önürýän önümüz şolary biz kredit ýagdaýda 36 aýgaçly, 6 aýdan 36 aýgaçly berip bilýär. Bize esasy gelýän müşterileriň berýän soraglary kredit ýagdaýy barmy? Hawa bizde kredit ýagdaýy bar, 6 aýdan 36 aý garaşanyna kredit ýagdaýy bolýar. We diňe magazyňymyzdaky haritlar däl, eýsem müşterileriň bize berýän targyt mebelleri, aşhana mebelleri, öý gapylary, çağa mebelleri we şoňa mes isleýän mebelleri biz ýerine ýetirýäs we kredit ýagdaýda berip bilýäs. Demek hem kredit ba hem meselem gelip ine şun dizaynını haladym ýöne renkini halamadym bana bir gararagy ýa goýragy gülgünsi gerek diýse çalşybam bilýär. Biz çalşybam bilýär. Ilki bilen biziň hünärmenlerimiz, dizaynerlerimiz ilki bilen müşterileriň öýüne ölçegi bar ýalar. Ölçegini ölçeýärler, maslahat berýärler. We maslahat beren soň suratyny görkezýär. Suratyny görkezden soň müşteriler kabul edip bolandan soň biz şo mebele başlaýas. Mebele başlap möhletinde, diýilen möhletinde baryp gurnap berýäs. Hilini gaty berkçemeleşýäs we şu sebäpden müşteriler bize inanýarlar we hemişelik müşterilerimiz bolýarlar. We müşteriler saýlanandan soň biz şonu eltmek, wagtynda gurnamak, çalt gurnamak hyzmatymyzam hem bar. Gelecekde biz nämelere garaşyp bilersiz lan?
täze mebellerimi, täze dizaynamy, ya täze bir geljekde pikirlenýän zadyňyz bar bolsa, ya belli bir dowam edýän aksiýalaryňyz bar bolsa, müşterilerimize başdan ýetirmeýi haýyş edýän. O Gurban aýy münasibetli biziň aksiýalarymyz dowam edýär. Ve biziň iň köp edip bilýän kömegimiz öýlenýän täze ýaş ýetkinjek ýaşlara span garnitur şolaryň istegine göre ýasap berýär we gaty amatly ýagdaýda biz şolara kömek edýäs. Ol kömek edýänimiz hemişe dowam edýär. Şu wagtky aksiýalarymyz hem dowam edýär. Gurban aýyna münasibet sebäpli 50 götürüm, 30 götürüm, 60 götürüm, 20 götürüm haritlarımız hem bar. Zakaz boýunça da mebel sargyt boýunça da biz şolary götürüm dowam edýär. Amatlyk ýagdaýy bar bizde de. Şeýle görünüşden demek toý etjek ýaşatynjalara şu wagt maslahat beret. Isenlik wagt gelýär, olar belli bir. Isenlik wagt gelýär, bize diýär, biziň toýumuz bolýar. Bize spany garnitur gerek diýär, bize amatly etmelýär. Biz olaryň sargydy boýunça, zakazy boýunça biz olara kömek edip skidka edýär. Ardanla düşür. Ardanla. Hem Gurban aýyna da nesip bol tentek öňmede. Azajyk bolanda da wagt bar, şo sebäpden ýetişersiňiz diýip umid edýän. Gurban aýyna birden ýetişmän bir gün soň gelen ýagdaýlaryna da şo bayramçylyk münasibetli ýardym etip bolar da. Ýardym eder. Şoň üçin mehribanlar bursada elden berme. Yeni belirlenen zadymız bizde nagat ve nagatlar görünüşünde hasaplaşıp geçirilýändir. Şu pursatdan peýdalanyp biz telekeçilere döretip berýän şertleri üçin mehriban arkadagymyza, serdagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaryň janlary sag bolsun, tutýan işleri elmedama rowaj alsyn. Aslam köp sag bolun şu pursatda wagt tapyp gurrun bereňiz üçin köp sag bolsunlarymyz aýdýar. Nesip bolsa söwütli mebel mundan beýle mulysylyklar arzu edýär. Ýene günlerde görüşýänçek köp sag bolun. Köp sag bolun.